Türkmenistanyň raýatlary öz watanyna gaýdyp barmak umydy bilen Istanbulyň halkara aeroportuna ýygnanmagyny dowam etdirýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň garaşsyz medeniýet çeşmeleriniň we sosial ulamlardaky hasaplaryň habar bermegine görä ýüzlerçe türkmen raýaty günde bu ýere ýygnanýar. Türkmenistana adaty howa gatnawynyň ýenidem ýoly goýulmanlygy sebäpli Türkiýede galan türkmen raýatlary türkmen hökümetiň guraýan ýuridik uçurlaryna münmegi umyt edýärler. Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondunyň 3 awgustda ýaýradan habaryna görä Istanbulyň halkara aeroportuna ýygnanan türkmen raýatlarynyň arasynda dartgynlylyk artýar. 2 awgustda türkmen migrantlary Istanbulyň howa menzilindäki kassa hüjüm edip başladylar. 200 golay adam bir ýolagçy ýerine 2 bilet satýan türkmen howa ýollarynyň işärleriniň hilegärliklerinden nägilelik bildirdi. Howa menzilindäki türkmenler konsullugyň wekillerine garaşdylar, emma olar görünmedi diýip Türkmen Helsinki fondu ýazýar. Bu aralykda sosial ulgamlarda peýda bolan video ýazgylarda Istanbulyň aeroportunyň binasynda türkmen howa ýollary ofisiniň öňünde tutuş giňişligi dolduran köp adamy görmek bolýar. Adamlar bu ýere Türkmenistana gitmek mümkinçiligini talap edip üşärler we gaharlanýarlar. Videolaryň birinde mehelle ses edip bir çağıla ýalyň polisiýa şäher tarapyndan urulmagyna uly nägilelik bildirýär. Bir neçe ay bäri Türkmenistanyň raýatlary türkmen hökümeti tarapyndan gurnalýan seýrek uçarlarda ýurduna gitmek umydy bilen Istanbulyň howa menziline ýygdyrly ýygnanýarlar. Türkmenistan COVID-19 pandemiýasy sebäpli 2020-nji ýylyň mart aýynda toktadan Türkiýe adaty uçar gatnawlaryny henidem dikeltmedi. İýul aýynyň başynda Istanbulyň aeroportuna barýan türkmen raýatlarynyň sany epesli artdy. Käbir türkmenler bir neçe aýlap şol ýerde galýarlar, köpleriň gideri başga ýeri ýok. 17-nji ýylda Türkmenistanyň öňe goly raýaty Istanbulyň aeroportuna ýygnanyp watanyna gitmek mümkinçiligini talap etdiler. Şol gün hökümet tarapyndan planlaşdyrylan charter uçar Istanbuldan Türkmenistana ugrapdy. Aeroportda ýygnanan märekäniň basyş astynda şol gün adaty bolmadyk ýagdaýda türkmen raýatlarynyň ýygynyň Türkmenistandan Istanbula ikinji uçar barpdy. Bu aralykda Istanbulyň Türkmenistanyň konsullugynyň öňünde şu neçenli ullaka nowatlar saklanýar. Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä 1 awgustda Türkmenistanyň konsullugynyň daşynda 350-500 adam aralygynda nowat düzülipdir. Ýygnananlar konsullukdan zerur bolan kagydlaryny hem dokumentlaryny almak üçin şol ýere barpdyr. Türkmen Helsinki fondy dören ýagdaý barada şeýle habar berýär. Öýländen soňra adamlar nägilelik bildirip başladylar. Käbirleri konsulun gelmegini talap etdiler. Näletler eşidildi. Biz uzyn gün jokrama ystada günüň aşagynda durýarys. Adamlary kösemegi bet edin diýen nägilelikler eşidilýärdi. Raýatlar gaharlandylar we bu adamlaryň aýdan iň sadaja sözlerdir diýip Türkmen Helsinki fondunyň habarynda şeýle-de beýlekilerin konsulluk işärleriniň ýaltylygyna nägilelik bildirenligini, başgalaryň bolsa konsullugyň işärleriniň gelýänleri köp ýyllap gödek çemeleşenligine gaharlananlygy aýdylýar. Ahirinde kimdir biri binanyň penjeresini döwdi, gan döküldi. Konsulluk işärleri polisiýa jaň etdi diýip Türkmen Helsinki fondy habar berýär. Insan hukuklaryny goraýjy gurama şaýatlara salyglanyp Türkmen konsullugynyň işärleriniň ýygnanan adamlara video ýazgylary gadagan edenligini we adamdan 2 adamy video ýazgylaryny telefonlaryndan öçürmäge mejbur edenligini habar berdi. Konsullugyň işärlerinden biri raýatlara iş wagtyndan artyk işlemege wada berdi. Şol gün raýatlary kabul etmek 21:00 çenli dowam etdi. Konsullugyň käbir işärleri kadr ýetmezçiliginden zeýrenip, bu arada käbir baranlara gurrun berdiler diýilip habarda aýdylýar. Konsullugyň öňündäki uly nowatlar bir näçe ay bäri dowam edýär. Iýun aýynda Azatlyň Istanbuldaky habarçylary her gün bir näçe ýüz adamyň türkmen konsullugynyň öňünde ýygnanýanlygyny gurrun berdiler. Bir näçe gün nowatda duran adamlar pasportlaryny täzelemege ýa-da dörli zerur şahadatnamalaryny almagy tynanýarlar. Konsullugyň öňünde bolup geçýän zatlary garaşsyz medeniýet çeşmelerinde hem sosial ulgamlarynda çap edilen videolarda hem görmek bolýar.